Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem ahullaň biri, ussatlaň biri Jergilan ýurtdan äkiziň hakynda bir tahkyk edipdir. We şo tahkygynda iddia edipdir ki, ol bir äkizi ki şerigat boýunça oňa haram diýip aýdylýar, ol haýsy äkiz? Şol äkizi ki el bilen çekilýär diýipdir. Emma bu günki gün bu kamera ýa dürbin bilen çekilýän äkizler ke şol tagtyrlaňkyny, ahullaňkyny, şeýhleňkini, pirleňkini çekdirip-de suratyna gysyryp goýýarlar. Bu äkiz o haram äkiz däl, belki haram äkiz haýsy haram äkiz? Şol äkizi ke el bilen çekilýär diýip iddia edipdir. Ahun aga şu tahkygy ýazypdyr we özi isläpdir ki, Jenaby Hafyz Ýolma maňa meň adymy tutmanjak, maňa Jogap bersin. Ahun musulman doganymyz öz iberen tahkygynda şeýle bir mebhesi gürrüňi orta oklapdyr ki, el bilen ekret çekdirilmeklik bilen kamera ýa dürbin ekret çekdirmekligiň arasynda yhtylaf bar diýipdir. Yhtylaf bolanlygy derekli bu gürrüňi orta oklap gürrüň edip bermeliler diýýär. Dykgat ediň musulman doganlarymyz-da, gördäňde bir owadan gürrüňmi? Emma Duýgusyny gabadyp barlap göreňde şu duýgy ýalňyşlygy belli bolýar. O nädire? Eger şu yhtilafy gürrüň iki mezhebiň arasynda bolsa, biziň mezhebimiz başga bir zat diýip dur, başga iki mezhep başga bir zat diýip duran bolsa, hop her kim öz mezhebi bilen bolar. Munuň üstünde gürrüň ýok ýagny. Emma wagtyky Hanefi mezhep boýunça mezhebiň öz içinde şu seň yhtilafy diýip duran gürrüňiň hakynda köp ulamalar bir ýerik, ýüzden 90 sekizisi bir ýerik, muhakkyklar bir ýerik, Şo bir fukahalar bir ýerik, şo bir marahym delil bilen kepleýänler bir ýerik. Belli-belli göz agyrýarlyk täze tapylan ulamalar bar. Şola gelipdi bir gürrüň orta aklapdy, ol ýüzden 98 maňa mukabylda durmaklygyna gelipdi muňa yhtilafy diýip aýtmaklyk musulman doganlar, muny men gaty ýalňyş ýaly. Hä we-de Hanefi mezhep boýunça bäzen mezhebiň arasynda yhtilafy gürrüňler bolýar. Şo gürrüňde sen marahym maňa keplemän dursaň, o-da näme hamana? Iki bolup namaz okaýaňda desseňde durmalymy? Ymam bilen gapdalynda bir çene durda, ýa biraz yzda durmalymy? Yhtilafy gürrüň. Haýsyny etseň edamaly, käbir kynçylyk ýok. Ýa öýläň dört rekat sünnetinden gijä galaňda, öňçä iki rekat galan yzynda sünnetiň bar-da, şony okaýmalymy ýa öňçä dört rekatyňy okaýmalymy? Iki tarapda ulamalar bar, fukahalar bar. Haýsyny etseň edamaly, munda bir muşkil ýok. Şu gürrüňler yhtilafy diýilýär. Emma muňa meňzeş gürrüňler ahun aga gelip bu halal haramyň üstünde oýnap duran gürrüň, bu bedgat sünnetiň üstünde oýnap duran gürrüň, bu öýden rahmet perişdäni çykarýan zat bolup dur, bu öýde namaz okamak dogry däl bolup duran zatlar, bu gadymdan jeditden üstüne baran şu suratynda külüň günä diýip bar fetwa berip duran zada gelip biziň yhtilafy diýmekdigimiz, oçan yhtilafy bolarlygy derekli muňa behs etmeli däl diýmekdigimiz musulman dogan? Ýok, munymyz gaty bir ýalňyş. Belki bi yhtilafy gürrüň däl. Belki ummatda, belki mezhebiň öz içinde ekseriýet bilen bolunýar. Ekseriýet ulama Hanefi mezhepde we belki başga iki mezhebiň soňky men gürrüň etmejek bolýan. Hanefi mezhebiň ulamalaryň köpüsi näme? Şu el bilen çekilýän ekiz bilen malahym oň arasynda hiç bir parh goýmapdyr musulman dogan. Onsoň şu taýdan ahun aga muňa seniň yhtilafy diýip aýtmaklygyň we muny gürrüň edip bermeli däl diýip aýtmagyň musulman dogan munymy dogry däl. Inşallah indiki böleklerde bi ahun aga Başdaky aýdan gürrüňlerini inşallah taala açyklap berer. Allah taala haýyr etsin. Henizekçe bolýa. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.